Bir adam 4 rekatly farz namazyň jemaatyndan 3 rekatyndan galsa, 1 rekatyna ýetişen bolsa, şol mesbukyň öde şol adamyň öze imam salam berenden soň, bir kiftine salam berenden soň galan rekatyny okuyjak bolup turandan soň awal 1 rekat okuýar da onu hem dogly okuýar. Soň oturup qada edip ondan soň 2 rekat okuýar. 1 rekat okuyup oturýar, ondan soň ettehiyat okuyup turup 2 rekat okuýar, 3 rekat edip tamam etýär. Iň ýaxşy tarykaty şöyle okuymaly. Awal 2 rekat okuyup 2 rekat dogly okuyup soň ahirinde hal okuyup öde okuysa hem bolýar. Iň ýaxşy 1 rekat dogly okuyup oturup ondan soň 2 rekat okuyup 3 rekat tamam etmeli. Şu ýaxşyrak. İkinji sowalyňyz bir adam sahibi nisap bolsa, maly eýe bolup, maldar bolup sahibi nisap bolanmasa, bir ýyl şu malyň üstünden ötmeden öň hem awal zakatyny bir goýjak diýdi hem bolýarmy diýip soran ekeniňiz, ol sowalyňyzyň jogaby şu bolýar. Bir adam sahibi nisap bolsa, şu malyň üstünden bir ýyl ötmänkä şonuň zakatyny bir goýjak, bir kildigini awal bir goýjak diýdi hem bolýar. Soň kaçanyki malyň üstünden bir ýyl ötse, şu öňke bereni hasap bolýar. Wallahu alam,